بسم الله الرحمن الرحيم. Biz ey musulmanlar valla meni seniki ümmeti İslami şu Peygamberzanın ümmeti yüreklimizde Allah'ın ışkı olsa nazır olya gelip bir bidirek haram peşnahat bulanda şoňa başyn basym maýyl bolup gitmeli, ol okyp ýürünçe namazlyň peýda bermeli. Ol akçy böwrüň, ol elindäki tesbiň, ey aýallygyň kelasy Qur'ana gatnap ýörüşüň peýda bermeli. Bir haram muamele bolýa, haram kepleşmekler bolýa, haram irtibatatlar bolýa, sen haýsy ýerinden medal tutsaň tutaga. Belli bolýa, ol musulmançylyk öňü zahiriymiş, batynny girmäpdir hal adamyň. Bir adamyň musulmançylyk iman içine ornasa wa hiç wagtda haram zat gözüne süýje görünmeýär. Awu zehir görünýär gaýty. Sen yüreğinde Allah'ın ışığından dolayı hiç vakit haram el-kule var bilmeýär, meşrubatı var bilmeýär. Bidirek tüsürleri mutlak olup bilmeýär. Bidirek muamelesinde haram garip bilmeýär. Bidirek milletin kellesine kula koyup dani tagallubi cins bilen bazıları kızdırtıp bilmeýär. Yüreğinde Allah'ın ışığı olsa, iman nuru içinde yalfıllap duran olsa, hassa şunda doğullumuzun biri geldi musulmanna valla tuzat yan tükanım ma diye ahun näde doğurcu işleçep bolsam diye bat mukafat bat qiyyn diye şu gelýän tuýyny hiç başga bir tuwa garmany hud özüni esledip däni satýan ýok bazarda. Men berýän kıymatymdan näçe min aşak berip otylla, näme dip, son esli tu däl. Başga bir ucukdan, owlukdan, laşadan, ýene bir zatdan garypdyrla içine, başga bir ýurtdan gelýän tuýyny garypdyrla, 1500 men aşak berip däni, şo bilen bagadar peýda da görüp otylla. Biziň de bazarlarymyzy ýatyryp otylla, men şakda näme deýin diýe. Hiç vaqtda men şu harama özümde yüreğim yetmeýär diye. Halka ýyjekdäni çöregini tagallubi we bidirek hafazat goşup däni ýene de esli olukon kıymat bilen ellerindäki yüzündäki pulny alasym gelmeýär diye. Gör imany, gör musulmançylygyň etýän işini. Adam yürekde Allah'ın ışığı bolsa hiç vaqtda musulman dogallaryna däni tagallub bilen, hukku bilen, hile bilen olan malını, pulunu elden almak pikrinde bolup bilmeýär. Ya da şu zamanına gelip bolýan facialar kan hanawadalarda, şäherlerde we hatda owalarda iştilýär. Bidirek judaýlar, talaklara baýys bolan görüň. Näzir çağılar, ogullar, oglancıklar däni inesi bir ýerde açazy bir ýere düşürenler. O da näme? Eşq diýen bir derdi. Muhabbet diýen bir erkek we zinanyň arasynda bädizinki nikah bolandan soňra adamly bolup, oglyzly bolup bir gelin adyna gelenden soňra ýa-da ýene biriniň zinanasy we gelini bilen yüreklerine Allah'ın ışığı olsa, şu bidirek tarap imanı zayıf olup haram peşnahat berýär da kabul etip biler mi? Yüreğine Allah'ın ışığı var. Hiç moğa haram bilen çalışmar ahirim ol ışığı. Hiç moğa Allah'ın ışığını däni lekkedar etmer ahirim. Haram o günah bilen, pahişaçylyk bilen, adamsyna veya bir zinanyň adamsyna hıyanet etmek bilen. Bir vaqt bir özüňiz ýaly arassa jawan, mutedeyyin, takwa oglanlaryň birisi bir gawryan gyzy barmyşdy. Sen ışky yüreğine düşen adamlardan.
haqiqiy ışıklar bana doğrular. Huday benden yüreğini okluyor. Amma nesibi bolmany, ol qyz başga beri bilen izdivaç edip gidipdir. Oğum bir wagtda bir dostlarynyň birisi ýanky aşyk oglandan, amma mutadeyyin, takwa oglan ýöne aşk ýüregine düşen oglan. Aljakyly da nesip bolman giden oglan. O oturuşykda gurrundan gurrun çykanda sorapdyr da, sen şu gowurýan gyzyňa ýetip bilmedin. Hazır da göresin gelýärmi dipdir. Bir halwatda bir ýerde görasaň dipdir. O da seni görse bir halwat ýerde hiç kim biljek däl dipdir. Näme dersiň dipdir. Ola kon sora haşy. Kama kunta sani'an biha. Halwatda ogurunçy ýerde öz maşugaňa ýetende bat ışkınma yüreğin yanıp geçti, şonu görüğünde näme dersin dipdir. Inni yani näme diýdirsek, hop, bir tohor insanla ýalyp, basym elle girjek, basym bir hyýanatlar boljak da halwat ýerde. Amma olay dipdir. Kuntu uti'ul hubba fi lisamiha wa a'si ash-shaytana fi ismiha. Ey dost, näme diýen sen dipdir. Men şu gyzy gowurardım öz hicabynda dipdir. Öz ýygynmaşynda, öz puşaşynda hiç bir ýerini maňa köküzmäni duran halatynda men şonu gowurýan dipdir. O şeytan gelip bir dürçüklep, o söz oklap, ey şonu bir elligirde vur, ey şonu bir hamala oğşuda vur, elligir, falan et dipden waswasa etýär, hiç wagtda da men şeytan ýykyljak däl, ýykylmaryn dipdir. Yıkılamaktan o yıkılmarından diptir. وَلَا أُفْسِدُ إِشْقَ السِّنِينَ بِمَا يَبْقَى ذَمِيمًا غَارُهُ وَيُنْشَرُ قَبِيحُ أَخْبَارِهِ. Neçe yıllap söyünce, söyüp qovurun aşkımıdani, gelip beydirek hıyanet etmek bilen men onu lekkedar edip, izinle ulu millet edani beydirek gurrun edip, yayradıp, o ya Allah'ımın yanında, kavru kıyametimi zaylamarın arasacı aşkımı diptir. Men şonu söyleyen doğru diptir. Amma gelipden on elle girip, onu hıyanet edipdani aşkımı lekkedar etmerin diptir. Ey cavanlar, ey musulmanlığın, şuun kun ayallığın bir erkek bilen bağışlan ediyen, erkek bir zenane bilennani, öňçek bir peyamek bilen başlaya da, sonra sevgi yüreğine düşüye, aşık yüreğine düşüye, mıka deyip, şonu bir kipleştim keyvederin mıka deyipdani, şonu temasına, bayit dengli sezin eşitmeli olya. Inni peyhameka, inni yazgıtları deyan razi del ha. Kipleşiye, oğuruyunca, şonu razi olup bilyami? Men diye, ışkım diye, dargadıp bar ya meni, bir sataşmasam, görmesem bolcuk de diye. Oğlanın boynuna da diye, men fakat seni didar üçün, fakat görüzüm gelip barcap, amma bana elle girme deyip bar ya da, o bolya men sen bilen, didirek niyetim yok, kastım yok, ahirin falanım yok deyipden bir halvatta geri getiriyor da, näme ittifakat düşmeye. Ey musulman oğullar, eşk hayi kespeyer rengi bovet, eşk hayi kespeyer rengi bovet, eşk ne bovet, ağabet nengi bovet. Ahir bir havriyçılık bolyaun, ol eşk değil ahirim, ola heves, ola şehvet, ola öz hay hevesine deyanin esiri olmak. Ki bir neferin nikahsın ne olundan sonra qovuryan, amma bir neferin nikahı, bir neferin zinanası olandan sonra tamam irtibat aradan bağlanmalı. O yürekte ışıkta qalıptır değil mi? Näme etmeli yüreğinde ışıkı qalan bolsa? Peygambercan näme diye? Men aşiqa fekketeme ve affa ve sabara gafarallahu lehu ve edhalehu'l cenne. Her kim yüreğine ışık düştü diye, sevgi yüreğine düştü diye, amma gördü yetip bilecek değil, alıp bilecek değil, fekketeme, öz ışkını yöne basırıp koyaya,
ve affe ve sabara. Özünü iffetde saklaya. Hiç vakt yani peyam bilen, zin bilen, temas bilen, halvatta fetaşmak bilen özünü lekkedar edip bulaştırmaya. Şeydik geçse, Hudaý şoň günäsini geçip doğru cennetin orta tarafından jaý berer dipdir. Men aşika fa'affa famata fahuwa şehidun. Keda fi igtilalil qulub lil kharati. Aşık bolup ışkınna yanık geçtenma ketmani ışk etse. Işkını Hudaý üçin näni basyrıp kesse, ölünni, jany çykanny şehit makamını, şahadat makamına gitdi diye. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.